Güneşli ülkemizin şahar günjüne bolşaly 1941-nji 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunyň gazanlan ýeňişiň 79 ýylygyna başlanan bayramçylyk dawrlarynyň joşguny gadymy Lewabyň owadyr kentlerinden uludan gurşabally. Ýer sekerden Lewap ulat häkimliginiň guramagyndan Türkmenabaş şäheriniň beýtaraplyk feýilgäkini urş ýyllaryna wepat bolan milli gahrymanlarymyzyň hormatyna baky ot ýadygarlygine gül sebetler hemde tergül şemelleri goýuldy. Bayramçylygyň şanyna Lewap ulat häkimliginiň welat medeniýet büdürlüginiň Wenallar Birleşiginiň Welat bölüminiň, Kärdi Şerqlysklarynyň Welat Birleşmesiniň, Demokratik Partiýanyň Welat Komisiýasynyň, Ýaşlar Guramasynyň Welat Geňeşiniň bilelikde guramagyny nesiller unutmaz watan gerçegini atly bayramçylyk şähersi geçirildi. Bayramçylygyň şanyna ýanglanan şirin owaz aýdymlarda merdana türkmen halkynyň gahrymançylykly ýoly 1941-nji 1945-nji ýyllaryň beýik watançylyk urşunyň milli gahrymanlarymyzyň görkezden edermelligi, bagtyar we awadan asuda durmuşymyz berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwri belent kenglerde wasp edildi. Türkmenabaş şäher häkimligine Lewap Bulat we Türkmenabaş şäher häkimlikleriniň Welat medeniýet müdürlüginiň jemgyýetçilik guramalarynyň Welatyň harby hukuk goruzdarlarynyň bilelikde guramagyny watany beýgeldiýän gerçek oglary atly aýdym sala dawraly maksat geçirildi. Bayramçylyk münasibetli ýerine ýetirilen nurany aýdymlarda watan mukaddesligi, ýeňiş güni türkmen ýigitleriniň gaýdusuzlygy, asuda we awadan durmuşymyz şirin owazly mukamlar öwürilip münasip beýan tapdy. Ýürek joşdurjy tanyslar, dürli saz gurallaryny ýerine ýetirilen ajaýyp sallar bayramçylyk dawrasynyň joşkun goşdy. Kärdi Şerqlysklarynyň Lewap Welat Birleşmesiniň Wenallar Birleşiginiň Welat bölümi bilen bilelikde guramagyny watanymyza ýeňiş paýlan gerçekler ady bilen aýdym sally dawra geçirildi. Lewap Welatynyň taryhy we ülkäne urunş hemde Türkmenabaş şäherindäki 1941-nji 1945-nji watançylyk urş ýyllarynyň muzeýlerini watan mertleri baky ýaşar ady bilen bayramçylyk sergisi ornaldy. Gunnogor Welatyň Dänew, Çärjew, Saýet etrap häkimlikleriniň, Wenallar Birleşiginiň etrap bölümleriniň, Kärdi Şerqlysklarynyň etrap birleşmeleriniň, Demokratik we Agrar partiýalarynyň etrap komisiýetleriniň, Ýaşlar Guramasynyň etrap geňeşleriniň bilelikde guramagyny Ahrymanlar ýüreklerde baky ýaşaýa ady bilen geçirilen ruh bilen şäherlerim ýeňiş gününe başlanyp täsirli we özüne çekijiligine tapawutlandy.